Ýyran tuğran inni golun astyna sürgünenni bidöwran sen peddaq. Güllü türkmen oynar çölüň üstünde dökme bilgin nähaqqan sen peddaq. Bugün şah sen, erte geda bolar sen. İllen günnen dinden zda bolar sen. Bir gün janyň çykyp pida bolar sen, gazanypsyň şoh günän sen peddaq. Gözüm ýetdiýä bilseň başym alar sen. Ya künnüläp meni şaýat alar sen. Men hak diýdim, sen şoh günä galar sen. Bu alyşnyň bilen jany sen peddaq. Sen türkmeniň ýylyn gülün sollardyň. Ganlar döküp gödel ýurdum tollardyň. Şehit bolanlaryň serin garlardyň. Onudur sen tagtykän sen peddaq. Halkyň özü şokdur, akbalyň yaman. Ya ölersen, ýazyndandyr beguman. Tagtyň synyp, diýme galar men aman, çünki zäher kıllyň nan sen peddaq. Bermanyndan taýlaň düşdi ýylları. Goluň